Aşgabatda ýaňy-ýakynda birnäçe günläp suwsuz oturan ýaşaýyş jaýlaryna berilýän suwuň ak reňkli we çägeli gelýändigini, onuň içmäge asla ýaramaýandygyny Aşgabadyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Parahat bir mikroraýonda ketilmeginden soň gaýtadan berilýän suwuň hili ören yaramazlaşdy. Ol diňe bir bulamak bolman eýtem köplenç düýpden durudäl, içi çägeli we ownuq jisimli diýip parahat etrapçasynyň ýaşaýjysy 10-njy ýylda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Parahat 1 we parahat 2 etrapçalarynda yerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň suw üçinçiliginiň 29-njy iýunda ketilendigini we bu ýerde yerleşýän onlarça ýaşaýyş jaýyň ýaşaýjylarynyň adyndan 3 günläp düýpden suwsuz oturanlygyny yerli ýaşaýjylar we Azatlyk radiosynyň habarçylary 2-nji ýylda habar beripdi. Şonda suw üçinçiligine jogapkär guramalarda suwuň öçürilmeginiň sebäbini gurallaryň tekniki näsazlygy bilen düşündirip zerur dikeldeş işleriň geçirilýänligini aýdypdylar. Şol burakda agzalan etraplaryň ýaşaýjylarynyň suw etmezçiliginden kösençlikleri şu günküne çenli dowam edýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda ýaşaýyş jaýlary suwy gündizlerine berip gejelerini öçürýärler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda şäher häkimetleriniň suw üçinçiliginiň ketilmeginiň sebäbi barada resmi düşündürüş bermeýänligini, emma özüne ma'lum bolşyna görä suw üçinçiliginiň ketilmeginiň may aýynda suw basan protokol köçeler diýilip adlandyrylýan merkezi ýollaryň ugrunda ýagyş suwlaryny çekeji sistemanyň gurulşy bilen bagladygyny habar berdi. Munuň üçin olar wagtlaryň suw geçirijileri gurdular. Olaryň üstünden bize suw aktarýarlar. Sebäbi ozalky geçirijileriň ýerini ütgetmeli boldular. Şonuň üçin onuň belli bir bölegini bejermek üçin her gije suw kesýärler. Häzirki wagtda ýagyş suwlaryny çekeji sistemanyň gurulşy Sowetskaya we Podvoyskaya köçelerinde belli bir böleklerde suwuň üýşmeginiň söbekkelçiligi bolan ýerlerde alınıp barylýar diýip habarçymyz köçeleriň köne atlaryny agzap gurrun berdi. Onuň ýerde bilermenlere salgylanyp aýtmagyna görä agzalan köçelerde ýagyş suwlaryny çekeji sistemanyň gurulşy gazaw işlerini talap edýär. Şu sebäpden ýaşaýyş jaýlary barýan turbolaryň ýerini ütgetmeli bolýar we suw kesilýär. Sebäbi öňkü turbalar geçirilýän işlere päskil berýär. Olar ýagyş suwlaryny çekeji sistema hemde täze kanalizasiýa liniýalaryna gabat gelýär diýip habarçymyz bilermenlere salgylanyp aýtdy. Şeýle-de Azatlyň söhbetdeşleri işleriň belli bir böleginiň protokol köçelerinde geçirilmeginiň işiň depkinini haýalladýanlygyny bellediler. İşler birnäçe sagat gündizlerine hem gejelerine geçirildi. Sebäbi bu ýerden prezidentiň geçmegi mümkin diýip onuň gorakçylary işçileri ýöne kowalady ýördi diýip Azatlygyň söhbetdeşleriniň biri belledi. Bu habar berilýän ýagdaýlar barada Azatlyk radiosy Aşgabadyň häkimetlerinden häzirlikçe resmi kommentariýa alyp bilmedi. Öz tarapyndan resmi media maglumatlarynda Türkmenistanyň paýtagtynyň suw üçinçilik sistemasynyň tas doly derejede täzelenenligi we ekologiýa prinsiplerining esasy işleýänligi habar berilýär. Aşgabadyň suw üçinçiligine jogapkär Aşgabat agyz suw bileleşiginde Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä şähere suw 3 ýerden gelýär. Gämedäki karhanalar Garawum kanalyndan alynan suw bilen şäheriň bir bölegini şol sanda parahat etrapçylaryny öpçün edýärler. Şäheriň ýene bir bölegine 90-njy razýez diýilip adlandyrylýan häzirki ady Ruhawat şäherçesindäki suw karhanasyndan gelýär. Ýene bir suw karhanasy Bekrewede ýerleşýär. Bilermenleriň sözlerine görä Bekrewedäki karhananyň Köpetaň etegindäki çeşmelerden aktarýan suwy esasan Aşgabadyň täze gurulan ýokary oňoýlukly ýaşaýyş jaýlaryna we şäheriň köp sanly suw çöwdürümlerine eltilýär. Türkmenistanyň paýtagty özüniň suw çöwdürümleriniň köplügi we göwrümi boýunça dünýä derejesinde öňe saýlanyp Guinness rekordlar kitabyna girdi. Şol burakda da ýurtda satywdaky agyz suwy soňky bir ýylyň dowamında 3 hesse gymmatlady we yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä köpler üçin el ýeterli däl.